Aydımçı, showman, şahir, sazanlı, turgun, kompozitor, artist, alpbarcı, operator, rejissör, blogger. Tanış yüzler. Assalamu alaikum edidilleşler, mehriban vatandaşlar. Yayılımda Türkmen portalı ve bilişini değerli Türkmen portalında tanışıyorlar. Bugün bizden gepleşigimizin mehmanlary elbetde her sanymyzda bolşýar meşhur adamlar gatnaşýar. Bugün bolsa bizden mehmanymyz meşhur rejissör, video klip maker Beki Allahurvanow. Beki, assalamu alaikum. Wa alaikum. Hoş gördük gepleşigimizde. Geleniňiz wagt tapanyňyz üçin köp hoşaglygymy bildirýär şu pursatda. Hem tomoşaçylarymyza hem de var öz işleňiňiziň, öz sferaňyzyň muştaklaryna bugün köňünde siziň gepleşige gatnaşyp berjek jogaplaryňyz gyzykdylar diýip umyt edýän. Belki. Elbetde Türkmen portalyna tanışdyňyz. Çok masurutda we şoň tanışýylar gepleşiginde de size 5 minutyň dowamyny 15-den sowal berilýär. 15 sowaly dogry jogap berip ýetişdiňiz hemmetine hiç şeýle şert ýok. Sowatlamyz garaşýar. Egerde jogap berip ýetişmeseňiz sowatlamyz bilen bilelikde döredijlik şertem garaşýar. Taýinmisiz? Taýin bolsaňyz onda edem wagtymyzy başladýar. Gözüňiziň öňünde we şu pursatda ne başlaýar. İlkinci sovalymyz elbetde şeýle bolar, logik sowal, känçilşimli pikirlenmeli däl elbetde. Sowalymyz şeýle. Guradyp durka öl bolýar. Guradyp durka öl bolýar. Bizi guradyp durka şolat öl bolýar. Sushilka. Haýsy sushilka? Öýdäkimi? Ýa, bizi guradan zat. Biz şon guranmak üçin ulanyýar hakykaça. Şolam öl bolýar. Platensa. Ha, platensa, dogry jogap. Süpergüç. Inni geçmem millet eger kynçylyk çekdi. Her gün täze dogýar, adamlara habary paýlaýar. Günne täzeden dogýar. Türkmen portalynyň habarlary diýende. Olanmal öyle. Şon başgaçarak görünüşi, material zat da eliňe alyp açyp arkaýyn okap bolýar. Günne täzeden dogýar, habar paýlamak üçin niýetlenen. Fransuz sözünden gelip çykan. Gadet dogry jogap. Näme üçin gülälegiň stolunyň çünkünne käsen goýup bolany? Kim güläle? Itlerini güläle gelýär bar. Biziň Türkmen portalynyň närmeni. Çünkünne käse goýup bolany şoň stoluny. Şu näme diýişiň çünkünne käse goýup bolany? Aýla ular da çünkü. Dogry çünkü ýok, tegelek stol. Nähili söz ýazanna ýalňyş ýazylýar. Mudan biz şu sözi ýazamyzda ýalňyş ýazýar. Aydamda da ýalňyş aýdýar. Palaw. Ýa. Ýok, ýalňyş ýazylýar şol. Ýok, köpden joga goýberler. Deň pikirimçe deň diýen jogam dogry. Meň pikirimçe palaw. Bale, dolan kelýär. İki dogan hallan atyp dogryny gözlediler, dogryny tapan soňlarym durdular diýär. Mahabat Türkmen portaly Akşam enjamlar üçin ýörüýte goşunnysy. Mahabatlaryň bölünşigi. Sada we arassa dizayn. Tygşytly çözüm. Görülen maglumatlary täzen açmak üçin internet gerek bolmaz. Video görnüşler dürlü temalarda peýdaly, özüne çekici we täsirli. Fotoreportajlar, açılışlardan we sergilerden gurnalan ýürüýte fotoreportajlar. Anamly, takyk, peýdaly, täsirli ýörüýte. Biznes maglumatlar, ykdysady toplumyň we telekeçileriň ösüşleri, täzelikleri. Peýdaly online gurallar, awtomatlaşdyrylan howa maglumaty. Yurdumyzdaky ähli aktual temalar. Ulanjylar tarapyndan anamly. Madama ýanyňyzda Android we iOS üçin niýetlenen jam enjamlar üçin ýörüýte goşunny. Matalla. Ha, İki dogan hallan atdy, ile hiç bir-birinden aýrylşan. Näme diýdi? Kaç elýärmi? Ýa, iki dogan, iki san zady bar. We dogryny gözlediler bärde. Dogryny gözläp tapan soňlarym durdular. Aýdy näme boldy diýip. Ödem deňleşip durdular. Ýöne mene teredi dogry jogap. Kulagy ýok, eşidýär, eli ýok ýadýar. Näme? Gıybat diýen bolýar. Ya, onu eşitýärler goloklar, gıybat bilen işleşýärler. Kulagy ýok, eşitýär. Ýa, eli ýok ýadýar. Bir de mulla näçe şonu texniçeski telefonun içinde de bir programma var. Yok, başkarak titredem.
Ha, diktafon. Diktafon doğru cevap. Asman bilen yerin aralygyny men hemişe daşda. Ýöne maňa golaylyjak, meni görjek bolsalar men ýitip gidýän. Ýitene ogam ýene daşa düşýärdi. Şemal bulut. Ya, el materialny zatda bir barlygy kabul edilen zat adam tarapyndan. Ne? Kerim adam kän uly näze şonu goşgularynyň içinde. Meselem bir zat bar, ha edileňmedi. Asman bilen yerin aralygyna dik gelýärdi. Bu şonu görjek bolup düşýär, Ne? şu Garizon. owa başgaça neme göz ýetim. Göz ýetim Ayşe gaty Garizon dogry. da olsa. Gaty dogry. Agdy ba, dili ýok, demi ba, jany ýok, derisi ba, gany ýok. Şiwin memole. Ya. Agdy ba, dili ýok. Gürle bilen o. Gurlemek niyetim yok, umman bir cansız attı. Demi ba, ýöne demi özününki däle biz berýär demiş şoňa. Jany ýok. Derisi ba, daş abaloçka bady, gany ýok. Ya artagyn par. Alisa diýen bolýar. Şoňun bir adam ha diýip diýerine gabar. Dogry gepleşigimiziň ähli fallarynyň içinde iň üýtgeçli jogap gepleşigimiz şu tööleme. Ya, ýarlýanda bolup bilýär. Ýarlayan. Ýarlaýjakda. Geçelim. Böyle geçer dolanıp gelýär. Indi, açy aýsam dünýä bolar, ýapaýsam gara bolar. Açsam dünýä bolar. Yapsam gara bolar. Öz sinamy. Görmeýin. Ediledi, göz doğru. Näme berseň, ýer suw berseň de ölür. Material barda. Top mu kara? Näme berseň, iýe, ha. Iýe, näme oklasaň şo ululup köpelip gidýär. Ya, suwa moklayan boly. Yerden Tutar ya. esýär-de. Ya, suwa moklayan boly. Az fikirlerin akıllı ya. Akıllı ya. Böyle, vaktimiz şu fırsatda tamam oldu. Oturdun mu? Vaktimiz tamam oldu. Ne sonra oldu? Vaktimiz Cem'i şu an yetişenme 10 sorumda yetiştik. Cem'i neçe soru? Cem 15 soru oldu. Ha, bol beýleklerden bir. Mahabat. Sizin üçin ajaýyp täzelik. Deňsiz taýsyz ýeketäk katmer kafesi inni 2 bolly. Gözel awazada deňziň sergin kenarynda katmerin täze nokada açyldy. Bu kafe öz owdurlygy, rahatlygy, ýakymlylygy bilen sizi haýran galdyrar. Inni Tomusda diýinjalmaga gidenizde siz katmerin daky tagamlaryndan ölüme bolmasyňyz. Beýleklerim bile. Ýanky kysyn bilmediklerimi de şolar bile. Tamam, böyle geçer. Ýanky üstünden näse dursak dur bile, sowat gotur. Näme berseň, eger suw berseň de ölür. Suwa bolmaýanda. Elmedama şonu stihiýe hökmünde de bir ýerine gapma garşy goýarlar. Suwa bolana. Ot, doğru cevap. Oklasan da yanıp oturuyor da näme. Indi, agzy ba, dili ýok, demi ba, jany ýok, derisi ba, gany ýok diýdi. Şar. Çişirliýär, şar hakykatdan agdam ha, demi biri berýär. Edil şonu Kän baranok, o diýen käbirdadyny. Yo, barny meselem näçe üçin barany? Ne diýär? Agdy ba. Agdyny ba, dili ýok ýön içinde. Şaryň dili ýok. Demi ba, biz oklaýar. Demi içine berýär, jany ýok. Derisi ba, awaloçko, gany ýok. Inni Gabat gelýärdi? Ýok, gabat gelýär. Häzir şaryň şonu ýa dilli zatly görüntü çykartan näçek belki badyr. Dilli. Dilli şar. Sevda. Giriljek şar var diye. Giriljek Bale, şar var. umman beki görkeden netijeňe töölümi ören gowy netijeden berdik biler. Sebäbi 5 minut dowamyny ken ýyllarlama meşhur adamlar geleninde ol yetişip bilen oklar olur bolaýjaklar. Indi ýanky işime diýýär şertimiz bar diýdik, döredijlik şert. Şoňa geleýlim mümkin bolsa. Döredijlik şert näme edelim? Biz bilýär elbetde köçüklen habar beşleri işlerini bir neçe platformalarda sizin gepleşikleriniz bar meşhur. Şu gepleşiklerden aýdym saz bilen, bir klipler bilen, yeneler bilen baglanyşykly. Biz şeýlerek şert bermek istedik. Hereket bilen baglanyşykly, dogurçylyk bilen baglanyşykly. Taýyn kabul edýän, näme sora berseňiz şoňa dogry jogap berýär. Ha, boldy. Özüňiz man suňat bilen baglanyşykly. Boldy. Hani İlkinji sowal, türkmen ýerine ýetirjileriniň içinde iň münasip görýän, hormat goýan bagşyň. bagşymy? Ýa, bagşy. Hemra Recep. Emre Recep. Edil şonuň ýaly döredijiligi özüni taýlasaňyz, döredijiligini kabul edip bilmeýän bagşy. Döredijligini kabul edip bilen. Ýa. Dogrymy hemmetinden kabul edýän.
İslendiň. Oň ýaly ýok ha, hiç. Kabul etmeýän ýok, kabul edýän hemme. Düşün. Eger dörejiligi baý bolsa, Dörejiligi. Böyle dörejiligi diýdiň de. Aa. Dörejiligi baý bolsa kabul edýän. Ha, dörejiligi. Dörejiligi bolmasa menne o bizden näler? Oň ýallaryň bar ya. Bizden näler ol? Bizim sferamda diýen, ama döreden o. Gürrüňem etmek gerek Aa, edi. onu Düşün. bolmaýan. Şu güneçli dörediyen rejissör, klipmakerlaryň içinde sizde özüňizden hem güçlü görýäniňiz kim? Meniň ýerde da. Ya mesela bir badyra şondan ulham alyp. Öňde, Birini o özüňizden. Hersinden bir tapawut bar da oglanyň. Bir misal üçin rakusy dogry saýlaýar. Bir misal üçin renk berýär. Biri ýanky ssenariýa gowdy diýär. Hersinden bir neme bar da onuň birini aýryp birini goýup bolanyň. Şu hemmesi jemlenen bir adam. Hemmesi jemlenen ýok. Yok. Eň bolman biriniň adyny misal getirip berem mesela. Nämeden planlat diýär. Böyle täzeçilik diýeli. Klip alınış usullaryna täzeçilik salan rejissör kim? Klipde ay Yine yankalmy ulaşdyrýan. Şon ýaly bolýar. Hemmesi bar bir edýär, bar şonu gaýtalaýar. Ali, onlar Masal aýdaýyn, masal ene şu wagt dekorasiýa gurmak bir başlaýar. Hemmesi şoňa başlaýar. Sebäbi aýdymçyň talaby şol. Dawa dekorasiýaly klip edilýär. Ýok, çıra gurup, monitor gurup, garanky ýerde edilýär, bir edýär, bar şonu edýär. Sebäbi aýdymçyň talaby şol. Onun şoň üçin birini goýup bolan. Men hiç indiňem ýüz görem o. Hemmesinden ýüzüni aýdy bilýär. Hemmesi ýokdy. Sanaýmaly klipçi bar, kem klipçim ýok. Mysal üçin Şahsot bar, Şahsot bar, Mergen bar, Begaroz bar, Behişt bar, Maktat bar. Başga kim bar klipçi? Düşünün. Onda näme diýär? Ýene Ýadyma şeýle sowal. Ýene şeýle sowal. Şu wagtda çerli öz karýerasyna, ýa 5 ýyl, 10 ýyl dowamında klip işi bilen meşgullanyp, şu wagtda çerli öwrenip, ýa öz ýoluny tapyp bilmedik klipmaker kim? Siz. Men integeçenli şunça eýiş etdim, men klipçi diýip tanalýar, rejissör diýip tanalýar. Men integeçenli renk berip görem. O Rusça var, Rusça mi qara daltonik diýilýär da. Renk saýgarmaýanlar. Men renk saýgary bilem. Masal, şoň üçin renk berip bilem o klipa. Masal. Şoň üçin oglanlara haýyş edip şol. Men sebä renk görüp bilem. Näme üçin görüp bilem? Masal üçin adamyň renki nähil bolmaly. Masal. Şonu bilip bilem, oglanlar bilýär. Şoň üçin renk meselesinde men ýüz tutýan ýokma. Düşündüm. Ýene şeýle sowala gelýär. Daşary ýurtly ýerine ýetirjiler bar bilşimde ýaly. Senga döwletleri, golay döwletler, alamky, Ýewropa, Amerika man hemmesiniň içinden iň köp alınma aýdymlary ýerine ýetirýän türkmen aýdymçysy ýerine ýetirjidi kim? Özgäniň aýdymlary. Ha, bizden Ahmet. Kim? Ahmet. Ahmet süýdürýär şonu. Şolay. Alýa. Almakda mesele de öýden boyun alýar. Alýa. Ýöňü alanyna göre şonu toýda da dogry ýerine ýetirýär. Dogry näme diýilýär? Padaça diýilýär. Dogry hödürleýär şonu. Toýda da, başga ýerde de. Täze Ahmediň hem aýdym platformalaryny, YouTube platformalaryny ölmüyor diýenler. Şu öýdem onu hiç ýalgara men edemek diýen ok edýär. Ýöňü dogry berýär. Islenlik adam dogry bermek gerek de. Edilen ýerine durmak gerek. O hareket. Halkam söýýär, şoň üçin mana. Düşünün. Indi şeýle sowal, Türkmen portal web saytymyzda diýjek sözleňiz, belki goşup ejeýalaňyz goşaňa meňdeş. Narduniýet bolup biler umman. Türkmen portaly ýüzlenjeňiz. İşiňizde üstünlük arzu edýän, gowy işler edýän tomaşaçylary men eger Instagramda görýän bolsalar, Instagramda haklara, TikTok'da görýän, TikTok'da haklara diýen, YouTube'a geçip gördüm. Hemen açık dolu görürler. Beylelikden telefon beyle olur. Hemem näme içindäki aşağı hapishaneye bile kim gatnaşdy, kim operator, masal üçin ölme operator bolansoň bilýän kamera aňatyndakylar tanalan ok. Kim düşürdi bilinen ok. Bir logosu burda bolan. Şoň üçin hapishaneýany okasalar, planet berekeler verseler şolary. Za kadramy işleýän, masal üçin sen demeleňi ssenariýaň ýadanlar soralaň, ýadanlar ýenedenler düşünýän, ana şolar görnen ok. Masal üçin suratçy, odan surat alýar, suratçy görnen ok. Öňündäki düşen görnýär, düşünýän. Şoň üçin za kadram edilýän işler we edýän işçiler ana şolong misal üçin Türkmen portalyň ýolbaşçylary wazady we şu Türkmen portal çykmaka şunýalyk ýok da. Şuňa şu aňyrda görünmän duran ýolbaşçylar şu zady oýlap tapdylar.
şu zady goýdular. Her kim hem görýär, ha diýip görýärler, düşünýärmi? Ýok. Indi şul seni meni görýärler. Düşündiňmi? Olan eden zähmetini hiç kim görmür. Düşünýärmi? Doğru. Şoň üçin aňyrdaky haf uly zähmet ýatandakların gadyryny bilseler, tomaşaçylar şoň. Şu da bu tomaşaçylara Tomaşaçylara bilsin diyecek yani zatlar. şu zatları bilsin. Bazada etmek hiç kıyın näl. Tamam. Yok zat tapıp yola koymak. Düşünýärmi? Klip sunuwdan başda gelle. Gelmäkä kim edýär, hiç kim eden ok. Her dar bir zatdan başlamaly. O başlandy da indi, başlandy bolyn ýa sonra bersin ýa kim ökdi, kim näme diýen soraňy ho başlan oglanlar ýatlamasam. Düşünýärmi? Olar ýatdan çykyp gitmeliler. Mysal Okey. üçin bu tarafyn odundan soň tara geçilipdir. Şo zatlara geçen ustatlar bar. Şolun zadyny bilmeseň bir hili o bulaydyma plan gowaý diýdi, näme şonýal dawalar emele gelýär. Diýjek bolýanym şu bir köküni zadyny bilip şo zady, şo pikiri berenden gadyryny bilseler, ana şo. Elbette şu sebepten Türkmen portaly websaytymyzda ussat diýip döşük dowam edýär. Ýene de tomaşa ederdiňiz. Ýangy sowallary şondan tapdylar. Dowam eder. Sag olun. Şu fırsatda köp sag bolsun aýdýar. Ýene gaty-gaty çekilişikli gepleşik boldy. Ýaly sowgatlara geçäli mümkin bolsa. Böyle ýene bir sora bereýin. Tanış ýüzler diýen men tanalýan ýüzmi. Mesela operator da, Bu rejissör. sowaly tomaşaçyga bereliň. Mehriballlar egerde bekin ýanky beren sowal siziň üçin dogry bolsa, tanış ýa näme tanış diýip kommentariýada bellemeyi haýyş edýän. Biz jogap berip bilemde oňa bir tanış diýip çağırdyk. Tomaşaçylar näme pikir edýär, dogry? Şolar goýjak. Siziň auditoriýaňyzda men tanýanlar barmy? Ýöne biziň kommentariýlary okaryn. Badyr, badyr. Ben de jogap berim. Sebäbi bolaýmaly, çünki biziň hem maksadymyz şu sebäpden edýän işleňiz üçin paýlaşan materiallaryňyz üçin bu gepleşige çağırdyk. Ine beka sowgatlamyza geçdik. Şu fırsatda ilkinji nowatda Katmer kafetiniň adyna şeýlere gazaýyp güýjürlikler ýollatdylar. Başga zat dileden borjak eken. Bilen bolsam barjak gara dünýä. Yo, başga zat dilen ordan borjak eken. Edilsonyň ýaly o joňda öňünde awadançylyk arzuw edip bostan konseptiň adyna. Bu da dost şeýlere ajaýyp sowgat ýollaýarlar. Meşhur Ýüpekçi Jol Jemgyýeti Bolt Bulvar brendlarynyň eýeti şeýlere görnüşli sowgat ýollaýarlar. Ýurdumyzda ilkinji sintetik motor ýagyny öndürýän Şiriya kompaniýasynyň adyndan ähli sowgatlar şeýle we edilşonyň ýaly ýurdumyzyň öňde barjy kompaniýalarynyň biri Ziyatkil kondisiýer önümläriniň adyndan eň ajaýyp arzuwlar bilen şeýle sowgat ýollaýarlar. Nesibesin sowgatlamak? Minnettar. Kutlu bolsun. Sowgat bereniňe sag bolun we şul sowgatlary şeýdip bir de yetirmek üçin size bir sponsor bolýanlara da köp minnetdarlyk aýdýan. Sag olun, elbetde. Näme diýin bir dörejiligi ýene goşun diýýärler da şular. Ene şularam sowgat etmede bularam görünçük gelýän kydysam ýa. Dogry aýdýar. Arkada galýanlar. Arkada galýanlar da o sag bolun, taňýarsyň minnettar. Sag olun, size de geleniňe de WhatsApp-anyňda ören gydykly gepleşik boldy. Öz ýürek buýsan şuňa diýe muşdoklaňyda ýüzlenip diýjek zatlaryňyz bar bolsa. Ay muşdoklanyňda näme efazy bir de idarlap dursa. TikTok akkauntymyzda, Instagram akkaunty, YouTube kanallarymyzda agda bolsalar, mysal üçin Yedigen YouTube kanaly, Owazym YouTube kanaly, Owazym Instagram kanaly, TikTok kanaly, hemem öz şahsy kanalym bar. Beki Allah'a rahmet ýazdyk. Düşündim. Ýaşyl mawtyk diýilýän şonda. Dogry. Ne agda bol bir idarlap gollasalar kalan näme bolar durur. Köp sag olun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun diňe toýly günlerde görüşelim.